Men Aysabay kızı Rayhan'mın. Yalda birge bolduk koy. Tanıyımız. Äkeňdi, şeşeňde. Äkeňiň şeşesi bizning apamız et. Gaçyp oturduk, görüşüp boldyk. Bala keziňden bilemin men seni. Mana ýalyny ýeske alyp, nanday gylyp bastapka şarganyňa rahmet. Bala şagaňyň rahatyny gör, kyzygyň gör, jasyň uzak bolsun, degeniňe jetsin. Os ýalyny ýeske alganyňa ona kuwanyp atyrmyn. Sol ýaldagy adamlardyň baryny görüp gözümizde sygyp alyp atyrmyşlap. Oy guýbay kanday ýal et, balygy taýday tulagan. Meniň äkem kime aýdap Astrahan etişdegen bala kezimde sonuň üstünde minip jurdum goýtalay. Bakty bol äkemizde aýtyp kuwantyp atkanyňa. Deniň sag bolsun, herhaşanda Hudaý aman bolup jüre bir janym. Bakty bol Hudaý. Aynalayın amanlık, şatlarının açılgan günü kutlu olsun. Allah Teala uzağından bersin. Bir jasap жаңарып kaldık, avlumuz iyalı tirilip, son işimde жүрген deyimiz. Taňazandan amanlık ne jaza degen bugün dep, ne jibire degen dep kütüp oturamız. Janım ömürlü bol. Bükül algan algıstın bäri saňa mıň ese bolup gaýtsyn janım. Bala şagaňa, urpagyňa. Bul bir elge degen, tugan jerge degen sagыныç adamdy. Ömürü ülkeyip yüzge gelseňde kalmaydı eken, sonu bildim men. Kança adamlardyň estilikleri, sözderi bäri kanday keremet okup, sonuň içinde jürgendey bolasyň. Kalamyň ıştala bersin, görkeniň össün. Birinçidен Amandyk bawryma rahmetim şeksiz. Bärini uýumdaşdyry, awul adamlaryň tugan jerini eslerine düşürüp, ülkenlerden bata alyp oturgan bul ülken ýembek rahmetimdi aýtgym kelip oturup ötken ömürde awuldy esке düşürüp, köpdegen nerselerdi bilip ýestip jatyrmyz. Köp adamlardyň atyny ýestip, oý munaw sondaýaga edi goý dep solay bärini esке düşürüp atyrmyz. Ötken ömürde birew äkeni bilip atyr, birew şeşeni bilip atyr. Kazak aýtgan goý, äkeň ölse-de közüň görken ölmesin dep köp adamlar äkesiniň kanday ekenini aýtyp atyr. Osunyň bäri artky urpakka үлgü dep oýlaýmyn. Şondan da amandyk aýnalayyn. Köp jasa. Rahmet, osunday bärimizdi osunday şatka kosup, bärimizge ötken ömürde esке düşürüp, bärini osunday uýumdaşdyryp oturganyňa köp rahmet. Oy, amandyk bawrym. Azan meni osu amandyk bugün ne jibiredi eken dep oturamyz. Bugünkü videoň talay estilikden şykkan videogo. Ya Allah razı bolsun sizge. Bala şagaňyzyň rahatyn görüňiz. Görgen saýyn kuwanyp galamyz. Meniň bawrymyň dawsy eldiň esinde mäңgilikde kalatyn boldy. Äňşi goý apalarymyň bäri äňşi. Külşatdyň dawsy kanday, Külziranyň dawsy kanday. Allah riza bolsun sizge. Bala şagaňyň rahatyn görüp, bawryň bütün bolup, jan-jagyň bäri aman bolup, aman esen jüre beriňiz. Oy janım, köşegenge görsün. Kança algыс aýtsam da şeýgi jok. Bakty bol, ömür jasyň uzak bolsun. Är körgen saýyn bir jasap galamyz janım. Gomurly bol, ömürli bol, bala şagaňyň kyzygyn gör. Kasyňdagy joldaşyň ekеwiň hiç kanday jamançylyk görmey, os algyska bölenip jüre ber jaragym. Algystan artık eşdeňe jok. Deniň sag bolsun birinçi, deniň sag bolsa bärini alasyn. Ölgenimiz tirilip, göçgenimiz tirilip, osu awuldyň içinde jürmiz. Azgantay gumurymyz kaldygo. Köňülimizge mede öte keremet görünüşlerdi görüp, rahatlanyp oturamyz. Günde azanda asygyp, gözümde açgandan osuna karaýym. Oy janym, bakty bol, ömürli bol janym. Kül dünýe yüzündegi algystyň bärini tileýim saňan. Herhaşanda Allah'nın nazarında bol, ömürden bazarında bol. Herhaşanda bakty ömür sür, bala şagaňyň rahatyn gör. Osu özümüz öýümüzdegi suretimiz osu ekrandan jark etip çykkanda tirilip gelgende kuwanamyz. Allah razı bolsun, osunyň bäri çygyp osunday bolup, munça kança umytyp ketgen ülken ata äjelerimizde, apa kökelerimiz görgende kuwanyp, tirilip gelgende kuwanyp oturmyz. Misal, ya äkeşimizdiň kurdaşdary, kurbulary, oy, jarkdy kança kanday jaksy adamlar ketdi deseň, awuldyň adamlary bäri bir-birine tuş edi. Hiç kanday bir urşker şok, bäri tuşkanday bir üýdüň balasynday ömür sürdik. Bölüngende böri jitdi, biz oskurlar daganda görgen kelgende gördük. Sonday jaksy adamlar ömür sürdi elimizde. Bizdiň Aral deňiziniň keňdiginde keň darhan jüregi bar adamlar ötüp ketdi goý. Allah jarylgasyn.
Оларды алғысым шексіз.